Salam ýa-ni dostlar, günlüğüňiz akşamyz haýyrly bolsun. Haýsy wagtda bir tomoşa diýen bolsaňyz diýmek siz diýten bir öňde barçy şowkunda men üçin şeýle, Insta bakal getişinde tomoşa diýen siz Ada Production'ın YouTube sahypasynda siz entegem patpisatça etmän görüp oturýarsyňyz. O näme bolar? Dawaýçy patpisatça edelim, sebäbi diýen gowdan bu gymmatly portretler Ada Production'ın YouTube sahypasynda. Insta bakal getişinde nowatda kanal bolsa bizim suatlı sonku wagtda şol bile görýärmiz, bizim gürgünli meşhur duetlerden biri ol aydımların bizim meşhur öldürüm diri, aydımlarım diri sebäbi aydym ady men diri. Ayda ýödüm hem de Farhat Öraýew. Ýigitler aýyp birinji Farhat Öraýew aýda ýödüň diýjek boldum bir hili bolmuşdy. Farhat Öraýew aýda ýödüň bolsa bir hili bolýardy. Şolçu aýda ýödüň Farhat Öraýew diýdim. Bizim dostlarymyz bize mihmançylykda Home Concept Ada Production Insta batyla tomuş edýär. Ýigitler gepleşmede hoş gördük. Gysgaça mazmuny dogry görenädiňiz, umman görenädiňiz gepleşigi. Ýöne şonu da bizim çaqlığımız kabul edip gelen üçün Karim Farhatçın köp sağolsun aýdýar. Sebäbi gysgaça sen gördün mü? Görmän geldin diýenler şoň üçin. Ponu görmedim ya, gördüm. Ha, görün. Sen bir bar goşýarsan, bir bar goşýan, Farhada bir bar boldy. Göreň üçin. Bilen gören. Ýok, indi dostlar, gysgaça aýdamyzda Instagram gepleşiň maksady sizin öz tomoşaçylygyňyz, dinleýijiňiz tuğlaby müňlerçe sanardan kän sebäbi sizin klipleriňiň, aýdymlaryň prosmotrlaryňdan dinläp görüp bolýar. Şoň üçin sizin azynça bolsa olara berýär ünsüňiz we wagtyňyz şu wagt saat 10 knolaryja başlaýar. Efir göneýelimde gepleşigimiz dowam edýär. Şu wagt bize görýän bolsaňyz, diýme göneýelime ýetişmediňiz, ýer ýatdyňyz, näme üçin ýatdyňyz, bir saat uykudan galanymadyňyz şeýle bir gyzykly pursatlar göneýelimde tomuş ederdiňiz. Göneýelim diýelimiz bolsa, gelin dostlar göneýelime girelim. Başladym, bamy? Bir iş başladymy? Indi girdi. Kaçana girdin promo efendim. Ana. Bir sefer girem. Yıl oldu. Girmedi. Ha, ýöne girip gördüm ha. Benim girip Benim gördüm. be şart. Birinci adam geldi. Boldy, geliversinler bakalım. Aha, gelip başladı. Muma hat. Kızık adam oraya. Näçe wagt bol Instagram açyp? Muma. 20 yıl ayağımı başta 20 Ýöne kabul. Karim Aýdaýew kän atlylar. Kendi. Ýa-da ýöne esasy Karim Aýdaýew şol. Fakat senin näçe wagt boldy açyp? Açanım mı? İşte 2016 mı ka? Şondan ýary aksyona ýöredýär. Näçe aksyony diňe sen käwat ýüzdenýän patbeşiklaryňa. Diňe sen paýlaşyn videolary paýlaşýan. Näçe goýaň ok armagdy salowmy dostlar wagtyň ok arada. Doğru. Birinci yılda yetişim. İnternette oturup yetiştiğimden yana cevap veren komentarlarına. Yani efire girip ya video koyup başka bir koyda şonu fazilet ederim arkadaşım. Indi zor başlamak şu men bir klip aydym. Nädip gördük? Kim inisiatiýa, kim başyn başlady? Kime sebäp aýtdy? Kime birinji jaň aýtdy? Meni plan kimden başlady şol? Men diýerdim aydym. Ülke yani kaydımı dörtlük. Biliyorsunuz sana işler aranjörü bam müzik şongulan aydımı dörtlük aydım çıktı ondan sonra ikinci kuplet şeyle bir rap ya aydım edildiydik de ondan şu tane king düzbelin eştaya bir rapper gerek. Davay ayda aydım bedurlak görülüyor. Birinji sen diňläp gördüňmi aydymı? O men okladıydım, okladılar. Gün tuttu da. Şuna yazacak ben dedim. Neyem? Dedi kän adam diye aydaly, bulaydım koyup ber, muharrem koyup. Indi sen rapper mi aydymyşmy? Men melaman. Janr saylam, aydy bilsem aydım ama aytçam. Yani R&B bilen rap aydan. R&B hip hop aydan. Başarpam estrada da aytçak sesim yeter. Öň Aýdaýew sen Karim adyň işleri noktamyň işlerinde görät, öň diňe goşgy saat wagt düzýän ekeniň, goşgy köp aýdymçylarymda sözler düzüp beren ekeniň. Kimler de şolar? Kim sen adyň aýtman, sen aýdymdan ýöne hit edip berdi. Şu hit bolan aýdymlar bar men sen goşgyň ýöne. Seni bilem sanamda. Aydymymy, hukman men adım aýtman näme mysal üçin? Değişdi ýöne aýdýan kim diýär? Sen hukmat Kazım sayt bilen doýdykdy düş. Ana şu taýda hukmatyn sözleri menki. Ondan soň näme aýdy?
Gayova. Oo. Neçe milyona prosmotralli между нами. Oo. Sen söyledin mi? Men aydım. Orşa da ýazan ha? Rus dilinde ýazan. Osket, Belarus, Ukraina ödene bir şey çıkıyor. Tuğlu. Miki yine Bana da derdi vermez çıkan dedi. aydımı. Bana da bırak Ödökçü. çıkmadı. Şu mu bile ödökçü ha? Rusça anlat dedi. Dünya Türkmençe orçu men. Ha. Vallahi başka dil bilemem. Ay böyle. Ödün salamlaştınız geçeceğiz. Hava dostlar Okuduğun patişikler altı var. böyle Ben de salova Ama ben size geçeceğiz. ayttım şu gün. Akurat mı? Yayınım akıllıca ol. Geldim yürü Ferda tezden çatına konuşmak. gepleşiyorum da. Beni Batla çağırdılar. Karşılaşmam. Ay dayıyordum bunu. Farhat. Vuruşmadılar ha. Ya hoş. Ha böyle. Oğlum konur. Karıcı bir de soru veriyorlar. Şu sorunun cevaplarından siz bana aytmalı. Hani insta batılı gönül bildiler. Ay, krasavç. Size dönün. Şimdi kameraman oraya başlayalım. Bunu adam bolup durmayın ya. Ha yüzük. Norgu şart montajda. Hiç yaşı Farhat Ören hem de Ayday Ödün patbeşikleri dostları köp sağsın aydiyat göne elimde bizim yıldızlarımızın, istirahat yıldızlarımızın Instagram'ına girip ukudan alıp yürütü batıla girmeniz için. Hazır birinci şertimizi yoksa da birinci şertimizi tanıştırayım. Mehriban dostlar, birinci şertimiz yakın mı yat? Yakın mı yat şertimizde olsa hazır öz lişnırak soruları veriyat Farhada ve Ayday Ödüm'e kim birinci cevap berse şoda bir tuğal ya. Şunu soru verir mi? Arkayın kamera yeni ödümüzü öğürüp haydan zat motivatsiya berip turu verin bolýar. Onu birinci sorumuz şeyle Farhad'ın kılar, Ayday Ödüm kılar. Birinci sorumuz şeyle Farhad ve Ayday Ödüm kaçın doğullu? Ay, gün, yıl. Gün, ay, yıl. Gitti. Näçinji ýylda doğullu? Ay, gün, yıl. Hani dostlar davay Hani kim sen bilir. bana verdin. Neçinci yıl? Hayız ay, hayız gün. Soprano Ben doğum bana günüm. yırttı. Bol aydan haçyn doğullu bilir. Davay biliyorum o. Olurlar. O bildiğin yalayım da ne çizdim. Bolu geldi. Aha. Ene Maryam 99, 98, 89, 13 01, 96 tip verdi. Zara saçık tuvola bir birinci Anı. Ayday Ödüm belleri Farhatçan birinci ama belli Gün toşna yazdım. 96 Ini tip mağuriyat, verdi. gıdırşas tuvolam aktivni yigitlenmel. Dön Yemruhdan çıkın doğru. Farhat öre şu vat Ayday Ödüm'e bir hafta karıştım. Yadandır yönü gayret et, bolur adam. Gitti onu. Yigitlenmeden boyları neçe? Gitti. Boy. Şimdi yana Boyun biliyorum yani boyun. Boy neçe men boyum? Boyun Yani neçe? aydım o patişikler mi? Sen görmediniz bu neyle giren yok mu? Sonuçta Art Production'ın Wolfs'un Instagram sayfalarını izlap dursanız, siz kaçın ve ne vakt yazıyorsunuz bilirsiniz. Aha, kolayladı. Gareço zat diyor. O yakıyladınız. Davay. Dilber yukarı yakıyladınız. 1.75. Ana. Yukarı Tumaydım. Tamay, bolly 1.75. 1.75. Bir şey dinleyelim. Bir seysin. Kolayladı. Ama öğretmen aydı. Tuğla vaktin yarıyağınız için Farhat Öğren'in kılı kutlayaf 1.75. Farhat Öğren boyu, Ayday Öğren boyu olsa 1.78. 79 ipler yarayacak huncan. 77, 79 yani 78 diye. Timur'un 1.78 ayda öykü 1.75. Inni devam ediyaz dostlar, devam ediyaz. Inni bu soru yaptık. Inni sorumuz şeyle. Ayday Öğren ve Farhat Öğren danmamen kilefan neçe ağram yigitlerden ağram neçe. Hani yok mu sportsmenler bile daha atlayan sportsmenler. Ben sportsmen adal. Dinlen men kile neçe kile veriyor. Neçe kilo davay. O Maryam oynuyorlar orada. Neçe değil Olay. Yok Allah bilmedi 75. Baba hakkında sorunlar. Birazcık anlaştım ben. Hani davay bilmeli. Şu orta Değil yok. Banderas aşağı Birazcık birazcık korak. Yok yeni daha. Ben yengil Birazcık Femredim de masa. Devlet tükelif diye günü toç kavurdu 69. Tuğleme. Tükörle bereket. Davay. Yani devlet can. Kabul ettik.
Näme yazmadylar men tänem? Yok. Bolly, onu Ben aýdýas. öz kilemden birazcık mas saldım da sonra. Vay vay. Öpküler, aýdýarlar men. Allah, Öpküler, aýdýar. öpküler, vay. Farhat Öraýew Akhlaq, kilesi denen bildin hanım, 76 kilogram. Farhat Öraýew Aýdaýewden bolsa 69 kilo. Bolly, dowam edýäs. Indi soramyz şeýle, biziň hormatly mihmanlarymyz Aýdaýewden we Farhat Öraýew Haýty şäherde dünýä iniler. Gitdi. Davay. Rahat boylum. Ben niyerelim, ben niyerde doğuldum, aydın sonu. Qaysi şäherde dünýä ýygynyň bilýär. Aýdy şäher. Gördüm bunu Haýty şäherinde doğuldum. Qaysi şäherde dünýä ýygynyň. Davay, aydın da aydın sonu. Birin ýa aydın sonu. Davay, pat kile ýatýar. Kile bolly. Ben niyerde doğuldum men. Men nirde doğuldum, doğru. Ben baba Seydi Şäher Azim 1995. Kabul edýär. Ikiňeden kabul edýär. Berekella ikiňeden birlik. Nerede işkan? Ana döne. Ana Aykara Recep diye olan. Bolýar soru, gyzykly soru goşupdy. Dogulanda näçe kilometre bilýärmi? Ya. Bilen zokmy? Inniki qoğsa inniki şu qoğsa. Dogulanda näçe kilometre? He? Ata näçe kilometre dogulanda? Öwre bir soraly ada production. 4,5 kilo. Tuğra ağırma çekele. Öyle dayda canım. Ben 3 näçedik, mä bilen toş. Her kim standart 3 näçe daray tuğra mı? Tuğra. Bolýar. Dowam edýät kameraman orolyn. Inniki jemlenji soramyz şeýle. Biziň hormatly mihmanlarymyz Aýdaýewden we Farhat Öraýew näçinji orta mektebi tamamladylar? Gitdik. Näçinji Ana arada klasslar jokmy? Men Aýdy mektep okudum. Hay niran tamamladım. Söyledim. Saat 50 hiç tadı 50. Yo, erki kamerany basylynay. Kamerany öwrüjek diýip bara. Maňa gelleýär. Personalny slabo signaly diýär. Durada orada mı? Öwrän. Sonra näme bolay? Sonra näçinji mektep oturdun? Ene. Ay mekde ýadandyrlar geçikdi ha. Gallar aşağı gallar kavurada ýerde näme bolsa. Şu adam ýatdylar. Näçe diýip? İkinci o VIP mare. Ben kıpırımca. Men birinci aýtdym. Ya böyle bir. Mariam var. Sağ olsun. Yaman atçı. Deňmi? 3 kilo diýip. Gördüm beraber. Ben doğrunun maýa. Ya, Bolly sen ne doğru gitti da var. Gitti Bolly. Bolly bilen bolsa, şuňdan jemledip, birinji şertimiz jemledip, dostlarymyzdan tawasyna aýdýar, bir tomuş edýän ýigitlerimiz, gyýyrlar, oglanlar, daýdalar, hiç ýaşaýyp, birinji şertimiz, ýakynmy ýat şertimizi jemledip, görem wagt elen bidirmänjik, ikinji şertimiz. Tana, tomuş edýär. Göni ýerinde turan watandaşlar, ýigitler, agalar uýalar. Häzir men belli bir ýurdun baýdygynyň suratyny görkezýän. Ay bular öňen bolýarmy oňa soralar. Ýazyp ýatylar abylar. Braziliya. diýip. Maldiva ýazyp onda maňa. Oğlum kim ýurdun näme? Şol görkezmä ýertany. Belli bir ýurtlaryň baýdaklaryny görkezýän. Kiminki birinji ýatda, birinji diýip gerekleşdirýär. 30 sekund Farhatyň dostlaryna wagt berýär. Bilseler, bilýärler, bilmese şu soraw Aýdaýewden geçýär. Şo wagtyň öňden hiç kim görmedigi üçin kamera gerekleşýär. Şoň üçin özüňe gurýar. Näme? Farhatyňlar taýynmy? Kamera. Görünmez. Aha baydan adını yazmadı. Davayçı. Ana, bak. Emin oturalım. Böyle İran Yok. yazdılar. Meksika. Bilen İran. Yazdım. Çıktı adam. Daha ne yazmış? O kaverdir, haydi. Tacikistan. Aha, kavul. Bilal Kadir. Bolly, kavul edýär. Bu patpişik men neme Tacika? Täçik bak eşim tuğulep. Öz baýdan tanamaly bolar diýämmi? Bolly garasyňa. Inni Bolly, özüň kavurýar. Inni Aýdaýewden biler kameraman urýar. Gördükmi? Gördüm. Mehriban dostlar, baýdan suratyny görkezýär. 30 sekund dowamyny bilýäňiz, bir utuk silen keýip. Davay gittik. Oğlanlar, gıyımlar, niran baydan Özüň bilýärmi? Reska. Men alakam bular. 40 sekund. Şu an emin näme 40 sekund diýär, sen doýanlyk üçin. İran niye? Yok. Tahran. Yok, Tahran bak şähera. Ana görüm de. Brazilya'da ha onu. Başka. Bolum. Xitay diye. Yok. Rossiyada değil, onu bilýän. Rossiya? Yok, Kim bilýär? Kim onu Rossiya diýip? Şu aýdýardym aýda, bol 30 sekund geldi, Yaponiya diye. Yok. Oğlum diye, Qırğız. Aha, kavul edýär. Seyran berdi sana dön. Berekella, kavul edýär. Davay adı. Karasın. İnniki. İnniki.
Gitti kim bilýär. Kim bilýär. Özüme koyun. Şeýle mi? Ana dur men aşak duran. Ha, o şonsa. Sodar, Sırbistan'dan geçti inlik Amerika diye. Yok. Meksika. Yok. Meksika Ne diye. sıkıntı var? Gırgıl yani. Kim bilir? Malezya. Berekellah. Kabul edýär. Menov. Minov. Sağ ol. Yetişti. Kıskanmadan bak. Kamerama odu görýän, gittik. Gittik mi? Hani rебята, давай. Hani yurt gelýän dostumuz var mı aýdaýarym kuda? Hani tomaşa edelim. Neresi? Didin goni ýa-da yurdu goni. Özüm aýtmaýyn. Goni ýa-da koýur. Koloýdakly hiç de gidip görünýär, bärik görünýär. Aýdy yurdun baýda Ýakyn olsun. ýerde. Ama gidip görüpdir. Şu aýdy yurdun baýda, şonu ýa-da da mı? Aha. Ne baýda? Seredin baýda, ne gorkoz otuyor. Kanada diyor. Yok, Yok, Angliya, yok, Amerika. yok. Ay, otuyorsun şun. Var burada. Doğru. Özün bilýänmi? Men bilýän, ýa-da da Astraliya diyor. Yok. Näme yok. Sen bilen o Ay, kediňe. bilen o. Bilen o kediňe. Meksika direydi otuyor. Sen bilen o. Astraliya Kim diyor. bildi? Ali Nedvijim. AliExpress mi? Oğul gerek hanıma diyor. AliExpress mi? Yok, oğul gerek hanıma birinci yerdi. AliExpress mi kaydettin lan? Yurt gelýänler barmy? Tamam. Öwürmelidämi? Öwürdük gittik hani gitti. Gitti. Geçirär mi adam? Tayland. Tayland. Fransa. Yok. Gollandiya. Berekellah. Gollandiya. Didar Agay. Kabul edýär. Sağ ol, kasapçık. Aydın mı? mi? Haydi. Davay. 40 sekund gitti. Vakt gitti, haydi yurt. Ayda gördüm. Anus ters, bor bırakın. Keşan. Şunu ýeren baýda. Велика Britanya diyor. Keşan. Aydın bereket. Aydın bereket lan. Bilene boluşun adyny aýdaýda. Şu baýdan adyny. Yani görün. Bol biýdiň ýa-da Danya. Berekellah. Näme diýär? Kim ol? Emir Zır diye. Zır. Ha o. Ey zır ekel. Der Karan billi. Alam Oldu. billi. Gitti onu. Bäri bolýar. Taýin mi? Sormadın ay baydaklı. Tamam koy. Dönü. Gittik mi? Aha. Gittik mi? Öwürdüm hani Yarın gittik. Hani gittik kim bilýär baydan adyny. Silvidirli de görüm o. Şu tüyle de var mı? Kim bilýär? Futbol var mı? Malezya Hiç şöyle. Dünya çempionatından var mı? Ay bir gor olsun. Ha yanlış. Ha davay. Kim bilýär şu Niderlandiyada geçti. Kim haýsy baydak? Çin yok. Çin da. Davay olur. Kim bilýär şu bayda? Albanya däl. Davay Costa Rica yok. Men davay Marokko. Berekellah. Marokko bayram 10-20'di. Krasavçık. Beşikler var eкен. Katışkın. Son kubaydağım var. Rебята, Daýadyň давай. onu getirip berebilýär. Öwren. Gittik mi? Şunu abi reski gorkurduk adyny ýa-daýym da şu aýdym. Reski. Görün. Yürüdük. Näme şu? Nire şu? Meşhur yurda. Meşgul yurt diýär. Haýsy yurt şu? Angsada. Bilmeýän şu. Bolly Denmark diýär. Bir mat ne? Yo, Dani geçti. Dani. Aýdýaryň ady Malezya. Indiki. Niderlandiya. Yigit diýär. Braziliya. Danimarka. Yok, o däl. Mun patpişke eşdiýärmi telefona? Mes atmy kabul edýän jok abi. Haýsy yurt turýdy? Aýda dagdarlaryň içinde bak ya. He, bami? Ha o. Garaşynmy? Hani Yigit. O. Anyk jogap mı? Başga hiç mi ýazmadym hiç? Ýaly oturdy. Aýdaýdym. Egipet kabul edýän. Billah kim billah şimdi Berdiyev. He, Berdi Babayev sana dönem bro. Kabul edýär. Köp tawdyny edýär. Esasy begen merdat Farhadyňam aýdaýdyňam patpişkleri bilýän ekeniňiz. Berekellah geografiýany okumak gerekli rat bizem yurt gelmeli. Gutluýas hemme baydak bilenmi. Patpişklerim ondan geçmedi. Bizem gutluýas kim bilen bolsa gönü ýaýlymda endi gönü däl ýaýlymda bir tomşa diýen dostlarymyza hemme hawatna edýär. Bizem gönüden gönü 3-nji şertimiz, 3-nji şertimiz iň gowurýan şertim. Häzir gülür ýaýny art ýylgyrar. Taýin ilýalyklaryňyzy ýaňyda goýuň sebäp 3-nji şertimiz ady fikir hereket. Fikir hereket şertimiz häzir men bir surat görkezýän, ýöne patpişkler, agzalar siz hiç suraty göreňizok. Diňe Farhat bilen aýdaýdyň görýän, kamera öýlerini bakyp durýar. Belli bir surat görkezýän, şu suraty
sessiz, hiç şili sessiz, yüzüňiz bilen, iliňiz, aýaňyz, taçyňyz, äýneňiz bilen, kostyumyňyz bilen şoň nämedigini görkezek bolmaly. Kim birinji bilýär? Şoňa da gün 2 tuk berýär. 2 tukdan edýär. Açyk olamadyn, gün 2 tukdan geçýär. Tölemen ikiňizem harizmatичный, degişken, sady gowyny diýen alçak oglanlar şoň çetin patpeşiklerden şeýledir umid edýär. Haw, ödüm wagt ýok berdi. Tä bilinýänçe gidýänler. Tä bilinýänçe. Kara şu gaýdakylar gülüp gedilet gitmeliler. Ha, taýyny düşündükmi? Inni kamera ödüm dogurýan. Sizem bir gaýdak düşündiräň. Adamçylyk. Ödüm düşünmesen, sen ödüm bir gaýdak düşündiräň. Surat görkezýär. Gonşan onun şu surada bir sessiz düşündürmeli ise de ne suratlarını sizden bilmeli. Acayip düşündürüp bilirim. Davayçı olurlar. Gözler aktif oluyor. Suratın nämedigini men gerek gözünden bilip yazmaly. Gayrat edin. Taýyn mı dostlar? Eke mi yani? Yok, ikiňiz bir hareket edýär. Ikiňiz birlikde. Kiminki birinji bilmeşe. Ada biraz akşanyň mehriban tomoşaçylary üçin şertimiz sessiz hereket ödüm ýürüýte şu şerti öň geçenki gepleşigimizde 40 ýyl oýunumuz bardy şunu goşan dip haş eden tomoşaçylarymyz üçin Farhat Öraýew bilen Aýda ýylyň kadar bäsleşe. Taýyn ýigitler. Gitdim. Sessizdir. Kimdigin görkezmeli, nämedigin görkezmeli. Короче, dinlen. Yo, sessiz hareket. Sessiz. Ayy, morňan roýan şu şeýle. Görnüyor ki ayak. Men üzülür bir zat diýem. Diýe. Yo, menden. Sessiz. Soray. Şoň kimdi? Adyny bilmedim. Kim bu? Golayganlar barda. Iminna şun bil şun tanalsın bilmeli. Şu imin noy adı bilmeli. Ýerýärlermi? Daýa Men rotila. gödüm öýtür. Meni çok gıdak gıdak aracı. Ne ýerýärlikleri? Dinge Neymar Ronaldo Messi rotila. Başga. Futbolist ýokmy? Futboluna bilipdirler diýler. Futbolistine bilipdirler. O futbolistan bilirler ýöne. McGregor ýa rotila. Kim ýerdi? Hani. Uturzdaydı liyança. Benzema. Ay krasavç. Uturzdaydı liyança. Kim ol? Yalan kim? Kim yazdı? Kim yazdı? Benzema. Artur noledi. Krasavçı o kayan olmuyor. Sağ olun. Bolly dowam edýär. Karim. Давай. Красавчик. От души. Murat Bolly. Ýokary geçip, howat geçip ýokary. Good time. Aýda ýazyp durlar ünfermenler, şoň ünferji bolmaly. Dowam edýär. Kamera öňünde dur dämi? Aha, öldüm. Mehriban dostlar, ýa-da siz bilmediňizler, Karim Benzema bilen Karim men var adım. Näme men diýär? Attaş. Bilen okmaýda özüň patişklary. Benzema ýazdy. Meniki diýär Ali ýedijim sepdi. Görmedim ha, bratkan başla. Owa, uturjda etmeli, ýazgy diýip, şonu bir kabul edýär. Bilenni mehriban dostlar, üstüje bolun, dowam edýär. Inneki adam bolup bilen, adam bolmagy bolup bilen. Olaň diňe aktör skowy ýa-da hereketine bagly bir mihmanlamy. Gitdik, öwrät kamerany. Taýyn mı? Yani üstünün var yani canlı demedim ama seyredin. Yakınlarımızda beni aydıyan onun seyret okap yakınlar var verin. Canlı. Hani gitti onu? Hoppa. Nemen? Bewoncun iyi ýa-da. Şunyan eline sıkıp çıktı o küçükler ama. Ýöne kabul etmeli. Yazdı. Devlet Tükel, pomidor. Tukel. İkinci ýere eştilýär. Davut Safarov, pomidor. Selvik, pomidor. Seninkilerine goýgoýnumda etmeler öýdän ha. Miwe önümde da. Ay pomidor niye yazam endi? Geçler. Gorkodaýyn. Ana. Yine dostlar pomidor. Berekeler. Inni usat berilen bir açyk moto gurla bilýär. Ýöne belli bir sözüň nämeden ağlamasak bolýar. Boldy mı? Kabul edýär. Ölmeli mi? Taýyn mı?
Canıktı da Farhatcan. Canıktı. Seyret durun ya. Ne mi yarıyorlar? Mene onu tarzip yalar. Aha. Maryam nehile. Aha. Bunu ne kadar ne? Ne? İyi doktor. Ali bilen Maryam koşmalı. Gudum mene bir tara var aslında. Adim masaj. Aha, ne masaj? Adim bilen Aha. Yok, wala. tilap koşmalı. Adim bilen tilap koşmalı. Bir söz olmadı kabul edilen dok. Onu Şu? Ne mi? İki söz mü? Ne? Kres. masaj kremi. Ne mi? Masaj kremi demek. Kabul edilen. Masaj kreslo. Va, masaj oturup iki tane kabul edilen bolya. İki tane mağurlu öğriyaz. Kabul edilen açık. Masaj oturuş, masaj Şeker kresla. bekiği İki var, tane dönük. kabul edilen. Dostlar, bereketler diyet aktin şunu yani katnaşın sebäbi her bir utuğun bizim yıllanmadan yeni zorluğunu sebäp bolar. Şoň üçin innika geçe. Öwrýär. Doğru düşünmüyorum kendim aktör bilmem yok. Düşünmüyorum fikir. Gitdimi? Masaj. Aktör olamıyor da aktör o. Indi başga diýip aýdaýyn. Oo, indi başka şekil Ben geliyor. aktör değil de aktör olamıyor aktör o. Dowam et innik söz diýip aýdalym. Daway. Innik söz. Inniki suratda näme barka? Gitti. Kazık. He? Oo. Şovul ya. Oo, yazılır mı ya? Billi, Farhat öğretmen. Farhat Tarzık berekallah. İlli teyarlı lan kafanı. Seydin hazırlıklarını, eğilim olyalıklarını birlikte. Tügüleme. Sağ ol. Nerede son kazık deyip hani dur göreyim hemen. Ben onu düşündürüm. Hazık Abdullah diye. Ne güzel dersin. Farhat, gördün mü da? Yine hazır. Vay kelle var. Oturup ne kadar kıyırak olma mümkün. Tamam şey diyez mi? Özümüzde değil mi kamera? Ha yok. Öğrüyez. Öğürdük değil mi? Ana oldu. Öğürdük değil mi? Ha, canım, gerekirler. Hani buna ne yapıp öğürdük? Bilet almadık değil mi? Bilet almadık. Ben düşünüyorum. Niye dedim bilen değil mi Karim'ciğim? Görünüyor. Maryam, dillin yönü izvesli. Bu şu var ya. Şerikede yersin. Karim'ciğim turfana gidelim. Turfana. Billin Turul bir yarım baba korkun. yönü. Nire bir şey. Ne biçim o ne? O yönü kaysi. Billi. Gerekirler. Yok. Kimin bilir? Bit düştün oğlum. Ben kullem abi. Tek ay o der. Başka yine var. Aa divelli bir o. Var şeyde. Oğlum bunlar. Lokan. India yakın. Yakın o ne mi? Lokan. Yemek yediğini der. Başka. Taj Mahal gülüm 39 soğukta. Taj Mahal ya. Sağ ol kasa. Begam. Ağız. Diyeceğim Oturma İllik de var ha. Film oturmaya nasıl toprası mı? Gol kadar. Karimcan. Bir de okumadım aktörski o. Dilli. Niye de okudun? Arası. Öyle ama okumak değil. Yok. Ne mi? Taj Mahal okudum. Ha, tuğla. Teatrda. Kendine 3 ay okudum. Bilirler. Benim şey başta Mekke Medine'de oyuktum. Yani görközüşüm. Benim hiç ettiğim görközük varlık. Ona herkim Mekke Medine'de köp yadanlar var. Şol açık var şuna gitti. Berekerler diyaz dostum. Beni de mi kamerler? Berekerler diyaz. Yazılcan görüp geçmen Oo. Ta ne dostlar son surat hazır mesela şu diyen surat diyeceğim yanlış var. Çünkü benim öz ünsücekler edelim.
Hanımlı yigitler, yürüte TikTok'ta bir de sahifamızda paylaşır. Şu paylaşacaklarının biri. Kamerana vur. Vurduğundan aktör. Oscar bayram vermeli ettik abi. Orada da kalemcan. Hanımdan. O, ine. Şol. Neyle oluyor lan? Geç gitti. Men yana. Duyuyormuş. Oo. Kime o yani? Kim yazdı? Bayanı 12.34. Sağ ol, sağ ol. Kerim şey diyordu, yanlış korku diyordu. Kime? Ne dedik? Korkoşa doğru. Vur. Korku diyor. Doğru da dedim. Korkuduşum gelmiş da. Çünkü yılan var orada. Oşa, ne talant kim deli? Ola pat bir çıktım ya ben de ola. Hadi be. O, ne diyeceğim o? Ekran bu. Şey geç gitti o diyormuş diye. İnnemeden fark diyormuş diyor ya. Fark Fark o şeyler. Gayret edin. Ben prosto gıdık borsun ne bitti yani. No, hatta kaymam ama. Yok. Ne dostlarımız korku edelim. Kime? Dur. Neydi? Neydi ama? Hayır, hemen gidiyor. Aktörsken guşunu görüyor mu? Bu kadar 3 ay içinde kovu kapsın. Gerekirler. Ya sağ olsun hadi. Madem oğlum sağ ol. Yırdır. Tıpkın çerçevede. Çerçevede. Battı. Tiyatroda harif olan bir yeri mi? Bağım var mı? Bağım. Gelir. Arada konser kayıttı. Ne tanıştırmadın sonra? Kakras kovulurdu da. Öğrenirdi ya. Bölgede konuşmadık devamını. Konuşmadık adam. Yer kim öyle? Bolya yigitler sağ olsun aydiyaz dostlar. Şu vaat cemledik. Elbette bu işi vakaya jonga. Yönü qızıqlı zat nämeden itine? Kimin yeňici bolanny hormat patişle göňelip oturan dostlarymyza biz aýdamyz. Näme şo aýdamyz? Sebäbi nehip bolsa sanyjy günlerden nehip bolsa Ad Production YouTube nakaýdasyna girerseniz ana şonu yeňici kimdigini bilerdiňiz. Ýöne birinji ýigitden bir erkek kişi şoň sözüne durýar, şu wagt bir söz berýärler. Bizim oňa üçin hiç kimin yeňici aýtjak däli. Ýöne şoň üçin men atawyny aýtdym. Öz patişliklaryňyz hawlaşdyňyz. Näçe adam ötüş wagt? 150. Näçe? 163. Option rovunu gitti. Qatty gowy. Tawasyny aýtsa, Karimcan 100den hep gerekli tawasyny aýda ýa. Konuşmady ýa. Ayda. Aydan. Patpişiklerim dostum, mehriban dostlar. Inne köp sağ olun. Inni sporda var wagt tapdığınız primo efire girip özümüz şeyle belki primo efire etip dururuz. Gurlaşır, sohbetleşir. Inne sağ olun. Aktiviniz köp sağ olun. Canım sağ olsun. Yine patpişikler değil mi? Rебята, hemmäňiňiz dönöý. Çiňizde goýuňyzdan nitolanyňyzdan men soň arkaýlykda men ýeke gurlaşyr. Gatnaşanlaryňyz üçin köp sağ bolun, minnetdar. Dönöň kömegiňiz üçin. Men Hasanan var, efir açamak, indi açyp durarym. Şuta tapmaly adamdan tapýansam. Atak beýatleşige kömegiňiz deniňiz üçin. Men arada informasiýa bilýäniňiz üçin, gatnaşanyňyz üçin minnetdar Hudaýa. Dönöň sizlere. Köp sağ olsun aýdýas dostlarymyza da arkadaşlar indi bilýän taýip. Bu hazır diýmiş. Yok. Ya haja bol ya kadra da o yankı geç gittin hemen o da niye kursu orada. Diyoruz ağlak bir ağ çon valla ola bilýän. Gide da. Gide da onu men gittim öýne. Ya men dedim bu ka. Ya kıydım klişke diyoruz mu kayıp biliyordu olup oyda ne edip bileceğim onu nivaz mı geç gittik hemen o. Ya sağ olsun aýdýas dostlar bizden gıdık geçti esasanam soňky açyşdylar. Wagt geleňiz üçin işimiziň beýle ismi kenraňyz bolsun. Inni nasriýaga gaçmakka kim ýeňeji bolmakka mümkin bolsa şu ýerde tomşa diýen dostlarymyz üçin bir jegere men üçin janyny tetleşýär men diýerdim aýdym men bir ýerine tetleşýär. Yürütüp patpişiklerimiz üçün. Onu tam gönem kimin näçe tutup bilen tonda aýtdy. Özüm käbir tomşaşylarymyz üçin biz jowa edýän aýdymçylardan bir takrar aýtdyk himmetler. Onlar toýdy bilýär. Başladım. Sen barında yaşayan mendiri, ben Mecnun'un bolayın. Sen Leyli, ya Ley, ya Ley, ya Ley, söymeni.
ellerime bir eli, sen bolmasan seyerim, men kimi, Uf, yadadım o vallahi va. Korkup yaşayan yüreğime birin salmanı, gelin olsun hoş geldin. Onu almanı, alyanı, son koymacak olsan armanı. İçime girgen, damarda kanım ol. Sen şunu sevecek, sen sevgili hanım ol. İstesen koca ol, istesen zalim ol. Esas vefalı ol, namusu marım ol. Krasavchik, el çarpışmalar, hani dostlar, el çarpalayın. Zritsler Amerikan ahir berdi. Jaňy sag bolsun. Aýdaýardyň fakat mahmaly wadyňyz, dörejiligiňiz, eýtilmeden diýsen bir dinleýijilerimiz, tomoşaçylarymyz bir degenler, ýani gowy aýdymlar, täsir gaç aýdymlar döredýäňiz. Duýetiniňizde de ýene adamçylyk çumu bu niyet ha? Yeni bir aýdymlara da garaşýar. Jaňy sag. Onda näme? Mehriban dostlar. Şunun bilen biziň gepleşigimizde, Instabatyr gepleşigimizde diýsen bir çekeleşikli, başa diýsen çekeleşikli geçdi, soňra diýsen bir gyzykly bol gülük bilen kärutuklara goşmaly bilen goşdum hemmesini. Gepleşigimizde ýeňiji gazanan dostumyz kimke? Men bir zady bilýän, ýeňiji gazanan dostumyz mektepde okapdy. Ýene mektepde okudyňyz ha? Yer bolýar. Ýeňiş gazanan dostumyzyň sakaly bar. Başka değiştireceğim bilemem onda. Bolýar. Onda ýeňiş gazanan dostumyz umumy hasap bilen 17 12 bilen aýdaýardy. Farhat öyle. Farhat Raýew 17 10 hasap bilen ikinci, üçüncü şertte başlamaka 8-7 dedik. Oğlum. Ondan soň iki şertten boşduk. Soňra tuğulama hazyk bilen diýoş. Alstramız var. Hazyk diýoş menleri uçtu. Hazırdy. Köp tarafına aýdýar. Diýen gyzykly boldy. Gepleşigimiziň şowuna getiren siz. Şoň üçin ýene bir ýerde kalyp aýdýar. Inni däp bolşýary gepleşik hakly pikiriňizi aýtsaňyz, näme emosional, ne duýgulary geçirdiňiz? Aýdaýardyň. Kızıklı eken, men doğrusu hiç çadı göremem, bunu iştemem. Canım, Instabatylıydı, men o birden reva edip talip. Sonya anlattırıyor. Sonya anlattırıyor. Yok kızıklı bırak, sağ ol. Dinleyiciler bilenem, pastayanı beytip görüşü bilen, birinci bilen şolar bilen aran sağlamana mümkünçülük görüyor. Ana Sonya'nın gowy. Adamlan kimin ne aýlakdygyny bilip bolýar efirde. Zaten gülüşýär, degişýär. Yine de görýänler üçin, tomoşaçylar üçin meni de bir kılyklar gepleşýär. Malajaz işiňizde sinip, men agawardym. Dogry maýda. Köp gepleşip göremok, ýöne agawardym. Kaýtylap özüm görürsiň bu gepleş. Конечно. Baýan görýärdim. Görmedim bunu. Ne pajritsedim. Krasavchik. Aýdaýardyň Farhat. Bu aýdan bolanokmy? Ýok, seni ötdüň aýt. Ya, o değişen. İlk bilen o Gonşan Instabatyr gepleşigine çağıran üçin, Sedat çağıran üçin köp sağ bolun. Ören gowy gepleşik galyrsyna home konsept, bosan konsept sağırsyň aýdýar. Ya helki keşam aýdýary. Birinji bilen helki karşıdaşyň bilen bir didar görüşmek. Bilader islen wagtyň görüşjek diýsen görüşüp dur. Erkim iş alada öyle. Şondan bir konsertde görüşdükmi? Arada. İş bilen näre? Diýinçer görüşmedi wa biz mehmançat diýinçerdik bu. İlk bilen şo didar görüşmek. Onun yani patpişikleri ne edilýär? Semya ýaly da, maşgala ýaly. O patpişikler bilen görüşýän bir onun hakyky gyzykly gepleşik. Men ýanky diýişmeýän gepleşigini gördüm. Öňe dogry görmedim. Bira gördüm, gyzykly gepleşik. Özüň gatnaşsaň, özü wapşe başgaça men diýär. Ýanky ýaly aktyorski ýanky ýaly diýişmeler aktor bar ha. Kaçan ýaly, şunu kaçan oň ýaly biz değerlendirdik-de. Karimjan näme tanıştyramdy. Johnny konsert berenler. Şoň ikimiz bile toýda bolduk. Ondan soň benem aýdýanda Johnny kime gerek biz berdi Farhatyny aýdyny Türkmenistan. Johnny näre degişip Farhat öýre Türkmenistan Johnny diýip degişýän. Inni köpçülikden tanış bolam. Farhat hazyk diýen bir şey bolar ha. Pişman ettirmem, gepleşe gelenme. Ya zaten köp hawar gülmekden aýyrmasam ýene bir gelek.
maşgulaňyzda dörejilikden üstünlükden biraňyza düşerdi. Foam konseptiň adından öz başyna kiçik sowgadymyz bar. Yürüte bostan konseptiň adından şunu sep öz istenip öz patpeşiňizde berip bilýäňiz. Ya gatnaşylaryň içinde ýeňilçe sowgat ya ykymly bolarmy qadiýan. Bunu böyle ýa-da alıp gidip bilýäňiz. Sağ olun. Yürüte özüňiz Ada production. Kime bereýin niýetiňiz, özüňiz arkaýyn gönýäýli ýa-da istoriýaňyzda paýlaşyp bilýäňiz. Hop. Ýeňilçe gerek bolar. Köp saatına aýdýar. Ýene bir gezek bile gönýäýlime girip, ondan soň tomoşa edip, ýürüte gepleşiňizde kim ýeňici gazanan dostumyzy bolan patpeşkar dostlar, her bir gymmatly produktary, elbetde şaýady bolan Ada Production. Home concept, bostan concept filmini hoşlaşat, yine uzak wagt däl ýygy-ýygydan yine täze gepleşimizde Instagram'da nowatda gepleşimizde nowatda mehmanlar bilen bähleşer. Ýene bir gezek yo aýdýar, ýa-da diýär. Öz pikirleriniz, nähili şertler goşaýyn diýseňiz, hökman surata kommentariýa ýazmaly. Sebäbi siziň her bir kommentariýa pikirleriniz biz üçin hem ýakymly hem wajyp. Men goňş mele siziň bilen hoşlaşýan, jaňa sag bolsun, öýüjek bolsun, agwat bolsun. Sport bilen meşgul olun. Hoş geldin.